Yankı ene diýilýän tuwartly Serdar şäher diýip atlanylýan şäherde ýaşap geçenmi? Şeýle owadan başgala olandan aşykän bolupdyr diýerler enäni. Şol ene aşyk bolsa da aly bilmän gelip beripdir da garanerge niýany kelýär, atysynda gelýär eken. Bir çay bar şoňa agynyş diýip atlanylýar da. Şol agynyşyň düzünni bir uly toý boljak da bagy aýtdyryljak, at çapdyryljak. Şol geçip barýan gyýylaryň arasynda enen haýsydygyny daşdan men nädip bilerim diýipdir da ol ýaky ene elinden ýalygyny açyrar diýip aýtdylar. Zoralaryň biri ýalygyny başyndan çekerde gaçyrar, şo ýalygy gaçyran ene bor diýipdirler diýär. Ondan bulam toýun gidip duran wagtynda şol enäniň zoralary bilen agynyşdan inip barýan wagtynda etewany diýip duran fiýinlap. Onyan sagylaryň biri o bilmedik tramor ýa enäniň başyndan ýalygyny gaçyrypdyr diýär. Şo barýanyň enedigini daşdan görüpdir diýär. Ondan ýaky joşup şotaýdy ılgap inim agynyşdan yarımadım yan ýollaşdan ala ýaglyk typar başdan men şuň enäni gördüm diýen tetirler dünýäye inipdir diýär. Şu adetçilik halkymynyň diline, bagşylaryň diline aýdylyp onu da yörgülün aýdylyp gelýän aýdymlaryň biri. Ilgap inim agynyşdan boýy Ilgap inim agynyşdan boýy yarmadım yan ýollaşdan bady ala ýaglyk tupar başdan boýy men şuň enän gördüm dady ine diyen taçidar boye taşları tutarın tardade Abdülcümle koşonar boye men şun inen vurdum dağı inen vurdum şunan vurdum boye köllürdü kuvan vurdum dağı Yar Naredrinen beni Şirinden şekerdir feridade Abdi evlat Türkmen kıydı boye men şun inen gördüm dağı Aşık merim tarif eder dade Tallanana urine der dağı Sen aşıklar ballandadır dağı Men şun inen gördüm boye İnen gördüm sonan gördüm boye İnen gördüm sonan gördüm boye Köllerde kuvan gördüm, men şun inen gördüm dade. Hey.